Milli parlamentin ýolbaşçysy döwlet başçylygymyzyň adynyň diplomatiýa jogapkärlik wezipä belenilmegi bilen gutlap, oňa iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklary pogtalandyrmak boýunça alyp barjak işini üstünlikler arzu etdi. Diplomat mehirli kabul edenlik üçin hoşallygyny beýan edip, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti Abdulmejid Tebboonyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowa iýeren mehirli salamyny we ähli türkmen halkyna iň gowy arzularyny ýetirdi. Söhbetdeşligiň dowamyna ilçi milli parlamentiň düzümi we ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadyny toplumlaryň döwrewaplaşdyrmak boýunça alyp barýan işleri, Türkmenistanyň içerik hem daşary syýasatynyň esasy ugrulary bilen tanışdyryldy. Belenilşi ýaly hormatly prezidentimizden parasaty başçylygyna garaşsyz hemişelik bitarap Türkmenistan halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge, ähli parahatçylygy we durnuklygy pogtalandyrmagy gönükdirilen dörezülpli başlanýaçlary üstünlikli durmuşa geçirýär. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň dünýäniň döwletleri, şol sany Afrika sewtiniň ýurtlary bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklanma bildirýän belenildi. Şeýle hem Türkmenistan bilen Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň arasyndaky dostluk gatnaşyklar mundan beýlekde pogtalandyrmagy mümkinçilikleri barada özara gyzyklanma bildirilip pikir alşyldy. Dostlugyň ahyrynda diplomat iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklar mundan beýlegem ýygyderli ösdürmek üçin ähli tagallalar etjekdigine ynanyrdy.